Türkmenistanyň Gallarownyň başlanmagynyň 2 gün öňünden ýene bir iş maslahaty geçirilip, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunasary we vilayet häkimleri Gallarowna görülen taýýarlyk gogoçalary ýygyk edilşi barada hasawat berdiler. Emma gurok gelen ýylyň öňde goýan hynaglarynyň nädip geçecekdiklerini aýtmadylar. Nowatdaky video şekilli iş maslahaty döwlet dostlarynyň Söwda we Daşary ara gatnaşyklar ministriniň ornunasary Begenç Goçmollaýew wezipesinden boşatyp onuň ýerine Karar Mämmedow bellemeginiň ýa-da gawat geldi. Eger bir ýyl ýa-da çekilsek Berdimuhammedow 2017-nji ýylyň Gallarowundan soň planlaşdyrylan hasylyň alynmagyny üçin o huzuru goýunça vice-premier Orazgeldiýew hemde vilayet häkimlerine käýin beripdi. Buğday planının dolanmazlygy soň ýurtda ýerli unyň gymmatlamagyna we un söwdasynyň çäklendirilmegine, un, kepek, imnowatlaryna adamlaryň özara ýumruklaşma açenli baryp ýetmegine alyp geldi. Ýylyň gelşinden çen tutulsa, ýerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä bu ýyl hem Türkmenistanyň buğday plananyň doldurulmagyna garaşmak kyn. Azatlyk radiosynyň ozal habar berişi ýaly wagtynda ýagyş ýagmyryň ýagmazlygy derarly geçen ýylyň güýdünden ekilen buğday ýeterlik boýalyp bilmedi we Balkan hemde ahal vilayetlerine uly ýoluň garasynda ekilen buğdaýlaryň kombaynlaryň oragyna hem ilmejekdigi habar berilýär. Munyň üstüne bu ýyl ekrançylyk ýaplaryna goýurilmeli suw hem 2 aý gijikdi we ýuguş suwuny tutmakda bökdönçlik töretdi diýip Azatlygyň daha soňuzdaky çeşmet habar berdi. Emma muňa garamazdan video şekilli iş maslahatyna hasawat beren resmiler ýylyň gurok gelmegi, suw ýetmezçiligi netijesinde dören meseleleriň nähili çözülen barada hiç bir anyklady aýtmadylar. Öz gedeginde döwlet dostlaryny hem bu barada hiç bir soraw bermedi we muňa derek o hojalyk tehnikalarynyň orok mewsümine taýýarlygy bilen baglanyşykly meseleleriň bir gözegçilikde saklanmalygyny taşyrdy. İş maslahatyna Balkan vilayetiniň ekrançylyk meýdanlaryna gant çugunlarynyň ekişi, gök bakçy önümlerini ýetişdirmek ugruna alınıp barlayan işler barada hem habar berildi. Azatlyk radiosynyň Balkandaky çeşmeleri bu sebäpde ýetişdirilen gant çugunlarynyň 1000 kilometr çemes ýol geçip Mardaky ammara tawşyrylmalygyny we munyň ullukan önüm zaýaçylygyny alyp barýanlygyny, netijede daýhanlaryň aljak girdejesine uly ýan ýetýänligini habar berýärler. Emma prezident maslahatda bu işlerin guramoçuluklu talaba laýyk derejede ýola goýulmalygyny tawşyrsa da anyk bir üýtgeçlikli talap etmedi. Maslahatda şaly kişini guramoçuluklu geçirmek barada hem gurrun edildi, emma buğday, paýty we şaly hasyllaryna suw ýetmezçiliginiň salyp biljek howpy bu mesele boýunça görülýän çäreler aýdyňlaşdyrylmady. Şol wagtda da TDH vice-premier Orazgeldiýewiň ekrançylyk meýdanlarynyň suw bilen üçünçiligi barada hem hasawat berenligini habar berýär, emma detallar açmaýar. Türkmenistanyň ýylatynyň aglawa köplügi owa ýerlerinde ýaşaýar we döwletden kärennesinde yer alyp, döwlet bilen baglaşylan şertname esasında owa hojalyk önümlerini öndürýär. Ýöne soňky ýyllar owalarda bu iş bilen meşgullanmak isleýän adamlaryň barha azalýanlygy sebäbi hökümetiň owa hojalyk önümlerini satyn alyş narhlarynyň tas üýtgesiz galýanlygy, daýhanlaryň ýyl boýy işläp bergili çykýan halatlarynyň hem az bolmaýanlygy habar berilýär. Azatlyk radiosynyň Balkan we ahal vilayetleriniň çeşmeleri şu ýyl buğday eken daýhanlaryň döwlete bergili çykmakdan alada galýanlyklaryny habar berdiler.